Salam Ataş Gaypoğlu 8 FM'e hoş geldin. Tamam, Ee, tamam hoş bulduk. Bugün nesip olsa ene dilimiz arada gurlaşıyoruz ve gıysaça özüň tanıştırıp bilersiň mi? Bol bol ya. İlki bilen meni çağıran üçin köp sag bolsun aýdýan şu gepleşige. Men özüm hakda aýsam adım Ataş. Yani YouTube'da adım Ataş Gaýpoğlu. Hakika adım ýaşy Murat. Atamyň ady goýulan üçin özüm Daşowyň ýylan letrawyndan. Ýaşym 31. Häzir Türkiýe Istanbul'da okap ýörün dil ugrundan. İkinci üniversitede men başga urdan okudum. Häzir dilçilik okap ýörün. Lingwistikany. Hem YouTube'da kanalım bar. Şu Türkiýe diller hakynda köplenç video düşürip koýan. Şoň ýaly aýtjak bolýan. Goý. Yani Daşowuzdan ve Türkmenistanyň köp ýerlerinden adamlar bilen gurlaşmak men üçin gyzykly. Seýaby men Daşowuza gidip görmedim ve Türkmenistanyň başga owalaryna gidip görmedim. Her ýerden adam bilen gurlaşasym bilýän ve men üçin gyzykly şu gurrun nesip bolsa. Bugün ene dillidik. Ene dilindäki Türkmen dilindäki şiweler barda gurlaşalıydyk ve Owa. bir başyndan başlap bereli. Bolýa türkmen dil bizdäki kemçilikler diýmeýin-de köp adam bilmeýär şiweler hakynda köp zat. Sebäbi biziň resmi edebi dilimiz teke we ýomut dialektlerine esas alınıp çıkan edebi dil. Ýöne onlar şiweleriň hem köp sözler var edebi dilde. Şiweleriň iň gowy tarapy edebi dile goşýan baýlygy, söz baýlygy. Hem adamlar şu wagt bizde bir problemi var. Öz şiwesinde gürlemäni çekinýärler. Şonu aýtjak bolýan men. Şonu täzeden ýene oýandyrmaly da biz her kim öz şiwesinde geplese, gürlese az gowalar diýip pikir etýän. Sebäbi soň ýene hiç kim gürlemese o şiweler gitip gitýär. Gitse-de bolmaz diýip pikir etýän. Mysal üçin edebi dilde, türkmen edebi dilinde öýüň iň ýokarsyny näme diýilýär? Mysal üçin krýşa orsçasy. Depe üst tarap. O şu edebi dile mysal üçin Daşowda şoňa üçök diýilýär. Üçök. Üçök. Zaýyň üçögi. Owa. Şu dialektlerden alınan söz soň edebi dile goşuldy. Hemme şiwe diýok. Yani şoňa gowy taraplary bar da şiweleriň. Şoň üçin hiç kim öz şiwesi ýa-da gepleşigi dialekti bilen gürlände utanmaly, däl çekinmeli. Mysal üçin başga ýerlerde Türkiýede bolsun, başga ýerlerde şähere gelip öz şiwesinde gürlände gaýtam gowurýarlar. Ýa-da üstünden gülmek, kemsitmek oňa zat ýok. Bizde de şoň ýaly bolsa gowalar diýen. Hawa. Düýün meselem şu gurruny eçemiz bilen soň Google'da biraz gözledim. Esasy türk diller çykdy. Türkiýe döwletindäki içindäki illeriň şiweleri çykdy. Esasy öňüme. Soň gat köp şiweler bar eken, meselem Trakya diýä, Türkiýanyň Ege bölegi we Karadeniz bölegi we soň Serediýan bolýan hersi süýjü bir hili, hersiniň öz tagamy bar. Biziň Türkmenistanda da meselem Türkmenawa tarapda, Mar tarapda, hatta men özüm Mar welaýatly, Mar welaýatda dowuldum, Mar şäherde dowuldum. Biziň öz Mar welaýatynyň içinde de bir giden şiweler bar.
Owalarың şiweleri var, etraflaryň şiweleri var. Soň herse bir baýlyk diýip pikir edýär men. O doğru. Türkmen bir kanal var, Türkmen kanal. Garagun Post diýip gördüňizmi şonu? Ýok. Şo taýda bir oglan, Türkmen oglan bir video etdi, Türkmen şiweleri diýip. Şonu görüň, ýaman gowy kanal hem şo pikirem gowy. Özü bilen hem tanışdym. Nesip etdi, ýene geljekde şu şiweler hakynda ýene bir video çykajak bolýar, bilelikde. Bir gülkünjirak bir zatmy? Owa. Hawa maňa uradypdylar. Edilýäni Instagramda uradypdylar maňa. Bir tanýanym, soň biraz gülküli bir zat. İnsanlar da ýöne gowy ýere baglaýar, agzy birlige baglaýar. Gördüm hawa. Şoň ýalda videolar kän çykarsak, şu zat geçip bolýar, problemany geçip bolýar. Elbetde. Hatta şiweler meselem bekan doğulan yerini hem tanadýar meselem. Balkandan gelýän Balkanly adamyň, Balkanly şahsiýetiň şo ýerden gelýändigini düşünip bolýar. Şiweli gürlen ýagdaýynda. Men mysal üçin kän gyzyklananym üçin kim bir türkmençe ütköçük şiwede gürlen wagty men bilýän ýeredigini. Hep bilmesem bir 80% 80 götürüm bilýän şon. Mysal üçin Maryň niresindensiz? Bar şäherde. Şäherden. Mary şäheri we teke dialekt iki bölünýär, ahal we Mary. Sizde de tafawutlar bar. Hawa. Mysal üçin sizde goçak sözi bar. Hawa. Bize gülünýän sözleň biri goçak. Soň hem g harplar aýdylşam ütköşük. Aşgabat, ahala görä, Maryňky. Mysal üçin goçak diýen wagtdan belli bolýar. G diýip aýtýar, goçak. G harpasy aýdylýar. Aşgabatda ahalda ütköşügrek. Hem sizde ýol öten tarapda saryklar bar, Taxtabazar. Olaryň kamy gelor gidor. Hawa. Gelor gidor. Türkiýedäki käbir şiwelere meňzeýär hem lewapda där sarlar bar. Geliyor gidiyor diye. Hawa. Balkanda da ve daha şu yumutlar käbirňe Günwatar Balkan yumutlary hem bizim Demirgazyk yumutlar. Olaryň marasynda tapawut bar. Meňzeşikler hem bar. Mysal üçin Türkmenistanyň her ýerde ılgamak sözü ütköşe aýdylýar. Her ýerde. Hawa. Ahal marada ılgamak saryklarda näme onu ýadymda ýok şu an. Bizde daha şozy ýürmek diýilýär. Ýürmek hawa. Balkanda ýortmak diýilýär. Ýürmek, çapmak diýenem bar lewapda. Çapmak. Yani şoňa zatlary hemme bilse, zatsy gowy hem söz baýlygymyz bolýar diýelim. Hawa. Men New York'ta bir Türkmen awatly oglan bilen ýaşadym. Biraz wagt. Soň daşarda ılgak geldim. Biraz sağlam meselede inip bolýan. Ýürük geldiňmi diýdi maňa meselem. Bilemok da ýürük geldim. Ýok, ılgak geldim diýdi. Ýürük geldiňmi diýär. Ýürük näme diýdim, moşa ılgamak diýip aýtdy da. Bizde atlara, gowy ılgayan atlara ýürük atlar diýilýär. Hawa. O şondan gelýär, ýürmekden gelýär şu. Yöremekden gelýär asly. Asly o yörümek. Şu yörümek işliginden dören emmesi gelýär gidýär, şondan geliyor gidiyor. Şu aslında yurt, sözüň bölüm başla. Ya şu bizim koşulma var ha, gelýär, geliyor, gelor. Şu yörümek de geliyor. Yöremekden yurt sözüm emele çykany öğrendim. O yörümek yurt. O menem Yusuf Azmon'un kitabında okaptım. Şu yurt. Belki şol kitapdan bam sende. Mende var o PDF variant var. PDF görünüşü var. Belki şondan käwir içinden käwir sahypalar okap indiki
podcastlarimizde gürleşip biler. Bolýar, Zatlar görýänler men käwat okap, açyp okamdym. Gaty olur o kitap. Yani o şu hem bizde şonu okusalar Türkmen dilinin bizde ken gyzyklanmaýarlar sözün köküne näme ýene näme diýip. Şoňa kitapları tanıtsak artık belki adamlara hat gyzyklanyp başlar. O belki Türkmen sözlerinin hakik Türkmençe söz haýsy ýa-da alınma söz haýsy ken bilinmeýär bizde. o. Öğrenmiyorlar. Adımızı gaty köpüntek. Oba gaty köp hem. Belki şeyle öz bilişimizden açar. Şunyal gürleşip. Belki şu orada başka da iş edýän oglanlarymyz, gyzlarymyz bolsa olaram çağıraly. Türkmen dilini iş edýänler. Men biri bilen tanışdym şu ay ady adyma çonok. Belki onam tapyp bilsem tapayın. Olam Türkmen dilini berde master işlerini edipdi. Men bilýänim. Bolýar. Belki onam tapyp bilsem maňa bir kitap beripdi, gol çekip. Öýde bir kitaby terjime edipdir. Ni başka şiwelerde nämeler gürleşip biler? Şiwelerde mysal üçin Türkmen diline S ve Z harpy peltek aýdylýar. Edebi dilde yani köp şiwelerde şoňal ýöne peltek aýtmaýanlar hem bar şoň. Yani Türkmen dilinde iki dialektik bölen wagtlary toparlary şu S Z harpy peltek aýdýanlar we aýtmaýanlar diýip bölýän bar. Türkmen dilinin dialektlerini, gepleşiklerini. Yani Türkmen bir eğer Türkmençe gürlen wagty S we Z harpy peltek aýtmasa o Türkmen däl diýmegem ýalňyş. Gaty ýalňyş. Yani Özbekistan, Tajikistan, Owganistanda ýaşaýan türkmenler bar. Şolaryň hemmesi peltek aýtmaýar. Türki dillerde özü diňe Türkmen dilinde bar peltek. Diňe däl başkirlerde de bar. Russiýadaky başkir Türk milleti var, Türkiýe. Şolarda da S we Z harplar peltek aýdylýar we Türkmen dilinde. Men olar bilen tanışyp gördüm. Olaram Türkmen, ýöne başgaçarak olaryň başga şiweleri bar. Meselem özbek türkmenleri bilen gürleşip gördüm. Owgan türkmenleri bilen bärde de aragatnaş kurýanlarym bar. Eýran türkmenleri bar. Hersininki ütköşük. Belki olardan hem adamlar çağırar nesip bolsa. Her ýerimiz meselem ütköşük şiwelerde gürleşel şeýle. Toproň adamlary ýöne ütköşük tagamda. Men häzir Daşozda biriniň Daşozdan bolandygyny bilmek üçin şu işlikleri aýdan wagty belli bolýar. Misal üçin gelýän gidýän diýilmeýär bizde. Gelýän gidýän. Çalçat aýdylýar. Gelýän gidýän alýan. Lewapda da bar oň ýandy diýenler. Daşozda hem Harezm dilinde Harezm özbekçesi diýen bar. Harezm dil diýen hem bar. Oň ýaly o dilde de gürleýän bar. Daşozy käbir bölünýär. 50 göterim Türkmençe, 50 göterim Harezm dilinde ýetdi. Son Daşowda Kareýler bar diýip bilýän. Kareýden göç gelenler. Häzir gata ön köpdi. Olardan nähili arasda türkmençe gürläp bilýärlermi ýa? Onlar orçça bilýär. Orçça gürleýärler türkmençe. Türkmençe bilýän hem bar, ýöne köpsi orçça bilýär.
Mysal üçin şu Ors Mhm. aýdyyorum. Sebäbi şol SSR'den SSR döwründe göçüp gelen adamlar bolan. O. Häzir köpsü ya Kazakstana ya Russiýa gitdi. Ha. Gyzykly olaram. O. Ben şibeler hakynda gurrun etjek bolum siz bilen şu gurrun edel diýeniň sebäbi mysal üçin men YouTube videolarymda da görensiňiz mysal üçin Kazak, Kırgız, Özbek kardeşlerimiz bilen videolarymız var. Her kim öz dilinde gepleýär, bizem düşünip bilýär, bilmeýäsmi? Şonu test etdik da. No. Şu wagtdy men olar düşünsün diýip ýuwaşrak we sebäzi harflary käwagt peltek aýtmadym, kynrak bolar diýip olara. Şoňa hem kommentariýalarda, tesirlerde ýazýanlar bar, sen türkmençe bilen o. Ýene näme? Ha. Zaten Alright. bu o taýdaky biziň maksadymız başga da sen ne hökmamy şol zatlar ýazmany. Men şoň adamlara da düşünmeýän. Şoň şoň üçin men hem kä wagt öz şiwemde videolarda gürleýän. Hawa Adamlar adamlar edebi dil, yani edebi dil hem edebi dilde geplemeli diýip oýlaýanlar bar. Ýöne her kimiň öz şiwesi bar. Käbiri edebi dili bilmeýänler öz şiwesini gürleýär. iň ýalňyşda şu wagtky merkezi Aşgabat merkez bolupdyr. Şo ýerdäki merkezi dil gürlemeli, pikir etmeli almka diýen. Iň esasy ýalňyşymyz şomu ka diýen. Iň esasy iň uly ýalňyş şo. Häzir mesem Türkmenawatdaky biriniň sen Aşgabatdaky ýaly gürlemesini islemeň diýünden ýalňyş. Eger bir telewizionyda çykyp bir zat etmeli bolsa, türkmen dili hakynda bütün dünýä üçin bir zat tanatjak bolsaň, onda edebi dilde gürlemeli. O dogry. Ýöne köý durmuşda adamlar bilen gepleşen wagtyň hökman däl, men pikirimçe. Indi belki kemsitmeler amma şoň üçin hem şonu ýar edilýän bolupdylar. Olan bar. Men üstün sen üstün däl, ýa şon ýaly adamlaryň arasynda şon ýaly bir zat bolan üçin belki şon ýaly zatlary döreýändir. Ýa-ni ýalňyş ýasyetler. Özüni kemsitmejek bolup, bu ýankylar öz şiwesini ýitirýändir belki adamlar. Olaram bolýar. Şo hiç kim kemsitmesin, hiç kim üstünden gülmesin diýip öz şiwesini ýatdan çykaranlar hem bar. Bok biler. Nähili başga mowzuklary el alyp bilersiz? Şiwelerim nesip bolsa has üstünde durup has gowy maglumatlar tapyp bilsek, olar arada da gürleşer nesip bolsa. Indiki videolarda. Indiki videolarda elbette ýene şiweler bardy, köp maglumat tapyp bilsek, olar arada gürleşer. Belki başga yerlerdäki, başga ýurtlardaky, ýurt diýende Türkmenistanyň öz içindäki ýurtlar, yerlerdäki adamlar bilen bilelikde bir zat eder we başga nähil mowzuklary el alyp bilersiz? Başga mowzuklar men birinciden türkmen dili we taryhy, türkmen milletiniň nirde näp gelip çykyşy hakynda gürleşsek bolýar. Sebäbi bizde şu Orta Aziýada başlady. Häzirki ýaşap ýören ýerimizde taryh başlan ýaly pikir edýänler bar. Ondan öňem bar. İslam dininden öňki, musulmançylykdan öňki taryhymyz bar. Göktürkler, Oğuzlar şo hakda gürleşýän bolar. Gowy taryh hem gowy. Ýani-ki
köp zada şu wagtky ara çämiz bilen seretmelem kadýan şu wagtky ýurtlaryň ara çagy ýanky soňky 100 ýylda döredilen zatlar. O Ondan Türkiye başgaça bir zatlar bolan. onun Orta Azya köplenç diňe türkmenlerde der Özbek, Kazak, Kırgız hemme şu hemme da Orta Asya'da başladı diýip pikir etdi. Türkiye milletleri o günorta Sibir'den gaýtdy. Häzirki Mongoliýanyň töwerekleri 8, 9, 10-njy asyrda Orta Asya'ya göçüp başladylar. Şu wagtda gürleşen bolýar. Diller nädip bütgäp gitdi. Häzirki türkmen dilindäki şu Göktürk orhun ýadgarlyklary bar mysal üçin Mongoliýada. Şu taýda şu dil bilen häzir türkmen diliniň meňzeşligi, türkmen dilindäki şu sözler, uzun çekimliler hakynda gürleşek bolýar. Men iň gowy görýän zatym türkmen dili hakynda, iň hayran galýan zatym uzun çekimliler. Meselem Bizde mysal üçin at, haywanat, at, men adım Ataş. Ot, öfýän ot, yanyan ot. Şu uzun çekimli sözleriň manysyny ütgetýär. Hem şoňal bolmaýan köplen şoňal bolýar. Şu zat uzun çekimli Yakutiýada, Sakha dilinde hem bar. Sakha nirde biz nirde. Aramızda 8-9 min kilometr bardır bilemok. Şu Göktürk Orhun yazıtlarında, Orhun ýadyrlyklarynda şu uzun çekimli sözler vardı. Şu inträgen bizde goran galypdyr türkmen dilinde. Hem Yakutlarda. Ýöne iň gowy goranyny türkmen dilinde. Şu sebebi näme ka? Sebebi türkmenler köplenç hemme kän millet bilen garşmady. Aýratyn ýaşadylar, öz däpde surlary, mysal üçin bizdäki käbir tanslar Falkan tarapdaky Küştepdi, Hymyl. Şolar biz musulman bolmakak öňkü tanslar bardy Sibiriýa tarapda. Şolar entäm bize goran gapdy. Şu tanslar, däpde surlar, şu dilimizdäki zatlar türkmen milleti kän böl İran, Farslar bilen Araplar bilen söz alan bolsagam kän olar bilen gatnaşyp edip goşup gitmedik. Mysal üçin Azerbaýjanlar ýa. Bize meselem 10-20 ýyl ozal arka seresem, gyza seresem olawadan da gyz beresler gelmeýärdi meselem. Çekinýärler bir geli. Öz owasyndan beresi gelýär şon ýaly. Gaty özüne iýe çykan millet görnüşine görýän. Köp adam üçin o gen görýändirler türkmenleriň şu häsiýetiniň sebebi belli bir taýpadan taýpa, tireden tire gyz alyp bermek ýok. Türkmenler o özbek bilen ýa-da Kazak bilen o bärde dursun. Öz taýpalar arasynda ýokdy. Şonuň hem gowy tarapy öz däpde soruň we diliniň goranmasy. Şoň üçin bizde şu zatlar goran galy. Erwet tarapy eger olar şeýle, olar beýle diýen tol erwet tarapym kadýan. Şoň ýazatlaryň ba halk içinde. O adam saýlamagan şondan çykyp başlaýar. Erwet tarap. O tarapam däpde soruň dilim goranmasy. Özüň saklamak, dogry. Hemme zadyň gowy tarapy, ýaman tarapy bar. Elbette. Gowurun golly ýene dilimiz başlan. Ýene dilimiz arada Kerim ağam bir goşgasanma. Onam nesip bolsa indikilerde gürleşeli. Eğer bolsa. Ene dil modadan gaçýa. Ene dil barada o. Şonam ýazman çykdy häzir. Rus dilinde biz o SSR Sovet döwrü täsiri var. Orşy ýeplenler. Häzirki döwürde Türkiýe türkçesini oşýanlar var. Seriallardan nämeden bilemok. Şu hakda görmek istegem bolýar.
Ya olan bir başga bir mowzuk bolup biler. O, Ýani türkmen diline täsir edýän hukuklar diýip. o. Köp adam häzir türkçe goşup gürleseler hasam gahar gelýärler. Ýöne orşa da şoň ýaly. Orşa goşmagam şo bir zat men üçin orşa goşmak ondan ýamanarak öýtýän türkçe goşmakda. Türkçe näme diýsegem ýakyn dil, garyndaş dil. Ýöne şonu da goşmakda hiç gaýsyn. Türkçe gürlejek bolsaň hakyky arasa türkçe gürle. Ya türkmençe gürlejek türkmençe. Hemmesini garaşdyrmaly. Rusçam garaşdyrmaly. Orçça gürlejek bolsaň hakyky orçça gürle. Gerek däl onu içine goşup türkçe bilen orçça ertiýsen gazwany edecek ýene näme? Awa durmuşyň içinde ol adam ünsörmezlikden döreýän kadýan ýa-da şon ýaly adam badygyny bilen ok. Mesela şon ýaly bolmalydyr öýdä. Adam pikir edip bilmese, men köp gördüm on ýaly. Şu adamlaryň hem köpde şo sözler ulanýarlar. Ol ýanky ýa maşgaladan gelýär, ýa-da halk içinde köp ulanýan sözler şolar. Teoriýany ýa-da teoriýany dostlar köp ulanýarda, olam şonu ulanmalydyr edip şon ýaly gidýär. Hatta men orşça diýen wagtym orus diýme, rus dilini diýip aýtýanem bardy maňa. Zatda YouTube'da kommentariýalarda tesvir kommentariýa diýdiň anat orçça gürlediň diýerem çykyp biler. Tesvir diýsem tesviram arapça. Tesvir diýeň tapaw diýok. Rusçada orçça diýsem hakyky türkmençe bolýar aýtam. O harf goşup. Sebäbi türkmen we türki dillerde r harf bilen başlayan söz ýok. Bize rusça diýenen orçça diýmek has ansat. Awa halk içinde ors diýilýär. Awa orsiýet r harf bilen söz başlayan sözlerin hemmesi alınma sözler türkmen dilinde. Rus belki edebi dille belledin biler şu wagtky dokumental işlerde Rus sözü diýip ýa-da Rus dili sapagy. Şon ýaly bellenen boluplar. Mowzuk gözlesem ýöne täze zatlar gelip dur. Kän gurrun etmeli, gepleşmeli mowzuklar kän. Şu ýuwaş bilelikde bir zatlar ederiz. Bolýa. Gowy edýän işleň üçin köp sag bol. Netip bolsa eýleki türki dilleri ulanýan başga milletler hem milletlerle işleňe dowam et, gollaýan, begenýän. Öz içimizde de bärde netip bolsa gürleşer. Ýani Türkmenistanyň öz içindäki şiweler barada, baýlyklarymyz, kynçylyklarymyz ýa-da ýalňyşlyklarymyz barada. Geleniň üçin köp sag bol. Men sag bolsam çağıranyň üçin men minnetdar. Sag bol.